kullu adamzat üçin belli bahasynyň ýokdy hakynda pikirlenýär. Ýa-i hükümdarlyk, peýkam, ilçi diýilip hasap edilipdir. Gahraman arka dagmady. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow. Salam Mehruan Parahaçylyň ýaz saparlary atly akıl paýhat bäsleşigine gatnaşyjylar. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň halkyň arkadagy zamany syly ýatdan çykmajak fursatlary, üstünliklere beslenýär. Hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyzyň ýaşar uramasynyň 7-nji gurultaýynadan çykyşynda biz ýaşlara watan ýen beýik düşünjäniň kodeslerini düşündirmek, onu gözüň göreji ýaly goramagy, ýürekden süýmek, terbiýelemek möhüm wezipeleriň biri bolup durýar. Şoňa görä-de berk bedenini, halkymyzyň taryhyny, medeniýetini, däp desturlaryny we başga hymmatlyklaryny hormatlaýan şahsiýetler kemala getirmäge göňtürilen çäreleri bundan beýlek giderli geçirer diýip belläp geçmek hem biziň bu akıl paýhat bäsleşigimiz bilen gönden-gön bagly bolup durýar. Mälim bolşýaly Gahraman arka dagmydyň Ömrümiň Manysy adly kitabyna haýsydyr bir zady ýüregiňe berk duýsaň, maksat edinseň, bu gorda tagallaňy gaýgyrmasaň, ýetilmejek menzil ýokdur diýip belläp geçýärli. Öz öňlerini ökde halkara hünärmenler bolmagy maksat edinen Parahaçylyň ýaz saparlary atly akıl paýhat bäsleşigimiziň 1-nji mewsumyna gatnaşyp, üstünlikli çykyş edip, ýeňiji bolmagy başaran mekdep okuwçylaryna bu okuw ýylyna Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň bagtyar talipleri bolmak bagty meýser etdi. Bu nolta Gahraman arkadamyzyň ýürüýte karary esasynda dehini ýaşaryda çykarmak maksady bilen Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň garamagyna hereket edýän ýaş diplomatlary mekdep tarapyndan gurulýan Parahaçylyň ýaş saparlary atly akıl paýhat bäsleşigimiziň 2-nji mewsumynyň 1-nji oýunyna başlaýar. Biziň akıl paýhat bäsleşigimiziň bu ýylky mewsumyny ýurdumyzyň dörli künjeklerinden gatnaşmagy isleg bilen mekdep okuwçylarynyň 300-den gowragy sanylgamy mümkinçiliklerinden peýdalanyp, test synaklaryny tapşyrdylar. Iň ýokary netije görkezden mekdep okuwçylarynyň 64-si bolsa, Parahaçylyň ýaş saparlary atly akıl paýhat bäsleşigimiziň bu ýylky 2-nji mewsumyna gatnaşmagy hukuk kazandylar. Gelingini bolsa bäsleşigimizde gatnaşan mekdep okuwçylary bilen tanış bolalım. Ihlas Halif Maýa Kulýewadynyň Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyndaky ýörüýte saatçylyk mekdep internatynyň 11-nji sinip okuwçysy. 2020-nji ýylda Parahaçylyň ýaş saparlary atly akıl paýhat bäsleşiginiň 1-nji mewsumynyň ýeňijisi. Hedret Muradov
Aşgabat şäheriniň 32-nji orta mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy. Gülzada Atajanowa Saparmurat Türkmenbaş adyna umum bilim berýän ýöretilişdirilen mektep internadynyň 11-nji sınıf okuwçysy. Merjen Kurenowa Aşgabat şäheriniň 27-nji ýöretilişdirilen orta mektebiniň 10-njy sınıf okuwçysy. Wepa Roziv Aşgabat şäheriniň Saparmurat Türkmenbaş adyna ýöretilişdirilen umum bilim berýän mektep internadynyň 11-nji sınıf okuwçysy. Aylar Esenowa Aşgabat şäheriniň Saparmurat Türkmenbaş adyna ýöretilişdirilen umum bilim berýän mektep internadynyň 11-nji sınıf okuwçysy. Kerwan Annaverdiyev Aşgabat şäheriniň Saparmurat Türkmenbaş adyna ýöretilişdirilen umum bilim berýän mektep internadynyň 11-nji sınıf okuwçysy. Dawud Gezerov Mar welaýatynyň Mar şäheriniň ingliz dili we ansançylyk ugurly okuw derslerini şuňlaşdyryp öwredilýän ýöretilişdirilen welaýat mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy. Aýgözel Amanowa Mar welaýatynyň Murgady etrawynyň 15-nji orta mektebiniň 10-njy sınıf okuwçysy. Bägül Gurdowa Mar welaýatynyň Wekilbazar etrawynyň 23-nji orta mektebiniň 10-njy sınıf okuwçysy. Atabay Arslanow Daşoğlu welaýatynyň Daşoğlu şäheriniň 24-nji orta mektebiniň 9-njy sınıf okuwçysy. Mehri Kuzuçyeva Daşoğlu welaýatynyň Daşoğlu şäheriniň ingliz dili, himiýa we biologiýa derslerine ýöretilişdirilen 26-njy orta mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy. Hekim Muhammed Ahmedow Aşgabat şäheriniň ýöretilişdirilen 16-njy orta mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy. Aman Sultan Mergenowa Daşoğlu welaýatynyň Daşoğlu şäheriniň 24-nji orta mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy. Ahmet Mehmet Nurov Balkanabat şäheriniň ingliz dili, fizika we matematika dersleri şuňlaşdyryp öwredilýän ýöretilişdirilen 22-nji orta mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy. Ismail Tagan Nurdiýew Balkan welaýatynyň Balkanabat şäheriniň 21-nji orta mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy. Oğuz ýoly müň ýyllyklara dowam. Oğuz ýoly agzybirlige rowan. Senasy dillerde ýanglanýa öwran. Oğuz ýaýy adalatyň kemany. Oğuz okuy parahatlyk kelamy. Ýaýy başdyr okuy ilçi oğuzun. Pendi kem bolmasyn dağdan doğumun. Ata baba felsefesi kowumun. Oğuz ýaýy adalatyň kemany. Oğuz okuy parahatlyk kelamy. Oklar jem bolanna hergi döwülmez. Bütewlük binýadydyr döwürlen. Agzybirlik nişanyna öwrülen. Oğuz ýaýy adalatyň kemany. Oğuz okuy parahatlyk kelamy. Ýaýdan çykan oklar gaýtmaz garadan. Okgulludyr, hemrasydyr yaradan. Ulu sili bir agzy garadan. Oğuz ýaýy adalatyň kemany. Oğuz okuy parahatlyk kelamy. İller ceviz bolsa, maksatlar murat. Hak söýen kişiden galar ýagşy at. Himayet isläne çelgi, güç kuwat. Oğuz ýaýy adalatyň kemany. Oğuz okuy parahatlyk kelamy. Dessurdur gök bilen zemini baglan. Siyasat köngüllüň küýsüňin aňlan. Ilahdan peşkeş üýtgüşük hal var. Oğuz ýaýy adalatyň kemany. Oğuz okuy parahatlyk kelamy. Çawy ýayran ilim
coşga kalk bugün. Adın zabıt etmiştir, törün kalpların, dostluğun eyledi, dünya halkların, arka dağın, insan perver kelami, oğuz yayı, adalatın kemani. Hormatly bäsleşigimize gatnaşçylar, gelingen ne bolsa bugün kakıl paýkas bäsleşigimize adalatly eminlik etjek häkimdarlar geňeşi bilen tanış bolaly. Çınar Hüseýenova, Türkmenistanyň gahrmany, Türkmenistanyň adatdan daşary we dolu tiýarly ilçisi, Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilm we medeniýet işleri boýunça guramasy bolan UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toparynyň jogapkar sekretary. Akmurat Babayev, Türkmenistan'ın Ilimler Akademiyasynyň Matumuladyndaky Dil, Edebiyat we Milli Golyazmalar Institutunyň sözlükçülük, adalgyşynaslyk we söz medeniýeti bölüminiň esasy ilim işgäri, tarih ilimlarynyň kandidaty. Mehri Perdeliýewa, Matumuladyndaky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Arheologiýa we Etnologiýa kafedrasynyň müdiri, tarih ilimlarynyň kandidaty. Hormatly häkimdarlar geňeşiniň agdalary, sizi bäsleşigimize hoş gördük. Ilki bilen sizden ýaş saparlarymyza beriljek sowallaryň bukçasyny açyp bermeňizi uly hormat bilen haýyş edýäris. Neşuun Türkmenistan'ın Daşary İşler Ministrliğinin Halkara Gatnaşyklary Institutu tarapyndan öňe sürilip häzirki wagtda üstünlükli bir dowam edýän taslamanyň täze tapgyry başlanýar. Siz hem parahatçylygyň ýaş şaparlary atly akyl paýhas bäsleşigine gatnaşýaňyz. Şu pursatdan peýdalanyp siziň hemmäňize zehin açıklygyny, üstünlükleri arzu edýäris. Emin agzalarynyň adyndan, öz adymdan bäsleşigiň siziň bilim endikleriniziň putalanmagyna, baýlaşmagyna şüphesiz bir uly ýardam etjekdigine biz inanýarys. Hemmäňiziň bir bäsleşige iňen jogapkärlik çemeleşip beriljek soraglary dikkat bilen diňläp, olaryň jogabyny goýja oýlanyşyp, bir şeýle bir akylly paýhasly çemeleşip, has bir netijeli bolmagyna ýardam edersiňiz diýip biz umyt baglaýar. Üstünlük hemraňyz bolsun. Akyl paýhas bäsleşigimiziň bugünkü oýny gadymy Marguşdan Parfiýaçenli parahatçylyk tünotynyň sivilizasiýon ýörelgeleri atly temasy boýunça geçiriler. Hormatly bäsleşige gatnaşyjy okuwçylar, biz sizi bäsleşigimiziň şertleri bilen tanış edýäs. Biziň bäsleşigimiz adatdaky bolşaly 5 tane sowal-jogap mendilinden ibarat bolar. Siz her mendille özüňize berilen sowala dogry jogap bermek arkaly Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip bolarsyňyz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn ýaýyna tarap bir ädim öňe süýşip, ýeňşe tarap bir ädim etmek başararsyňyz. Size her sowala jogap bermek üçin 1 minut wagt beriler. Şonuň üçin hem ünsli boluň, pikirlenip sowala dogry jogap bermäge çalyşyň. Kadrly bäsleşige gatnaşçylar, biziň birinji oýnumyzyň birinji mendili oýlan, pikirlen, jogap ber diýilip atlandyrylyp, Gadymy Marguşdan Parfiýaçenli parahatçylyk sunutynyň sivilizasiýon ýörelgeleri atly temasy boýunça geçiriler. Birinji mendilimiziň ilkinji sowalyna jogap bermek wagty ihlas siziň paýyňyza düşýär. 4-nji sowalnama. Yapyk binalarda we söwüş tunoty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň açylyş dabarasynda görkezlen. Sahnalaşdyrylan çykyşda ýaş urşujular galkanlary bilen sahnada peýda boldylar. Sorag: bu galkanlary gadymy resminamalarda nädip ulanyp bolardy? Gadim döwlerden belli bolşaýar şu ok bilen ýaýan parahatçylygyň alamatlary hökmüne ulanyp durýar. Gadim resminamalarda möhür hökmüne basylyp şu parahatçylyk gorançlarda şertnamalarda hem şu galkany bir ygtybarly möhür hökmüne şonu bir kepillenlerji hökmüne basylan bolmagy mümkin. Berekella ihlas, siz biziň sowalymyza dogry jogap berdiňiz we Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Hedrat Ali, soraga jogap berip bilersiňiz. Sowalnama 15-nji.
Rim serkezesi Mark Aureli Greklerin ve Rimlilerin asmandan gelen hasap edýän zady Harvey olja hökmünde eline düşende ören bagtly bolupdyr. Parfiyalar bolsa onun janydan hem ediz görüpdirler. Olar üçin agram bilen deň altyn beripdirler. Olaryň aýagynyň aşagynda bolsa kümüş bolupdyr. Olar biziň watanymyzyň guwanjy we buýsanjy hasaplanýar. Soraw, näme hakynda gürrüň edilýär we olar şanyna ýurdumyzda näme hil bayramçylyk geçirilýär? Soraň jogaby türkmen ahaltyky bedewler bolmam kadim. Hedret Ali, berekella siz sorawymyza dogry jogap berdiňiz hem de Oğuz Hanyň altyn peýkamyna nasip boldyňyz. Gülzada sowalyňyzy açyp bilersiňiz. Birinci sowalnama. Onun ady türkmen diline terjime edilenine ýeňiçe diýmegi, maşgalasynyň ady bolsa, umyt diýmegi aňladýar. Ol gelip çykyşy boýunça beýik ellinleriň topragyna borçly bolsa, alam hökmüne Awraya eýe bolmagyna biziň watanymyza borçlydyr. Soraw, tesvirnamada kim hakynda gürrüň edilýär? Alim Gerodot hakkında. Gülzada, siz sovalymyza näme dogry jogap berdiňiz? Sowalymyzyň dogry jogaby belli arxeolog Viktor Saryanidi bolmaly. Men dilimizde indiki gatnaşyjy bilen dowam edýäs. 7-nji sowalnama. Avestada 5-den men Ahramazda ingo yurt we mekan olan Moğru we Bagta aralygynda yeri döretdim diýenne haýsy tarih geografik yeri göz öňüne tutupdyr? Marguş medeniýetini göz öňüne tutupdyr. Merjan, siz sowala näme dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby Avestada getirilen bu ýazgyda Ahramazda Moğru we Bagta aralygynda Parfiyon soýuny döretdim diýip belläp geçipdir. Wepa gedek sizinki. Margianada ot altarynyň, ýagny ojagynyň ýanyna gönüwürçlük görnüşindäki kerpiçden ýasalan mukaddeslik saklanýan yer bolup, onu ruhanlar iki topara bölünen bir zady saklapdyrlar. Ak, arasa hasaplanýany eldegirilmeýän bolup, garasy bolsa ibadatxana gelýänlere paýlanypdyr. Şu gutuda gürrüňe edilýän zatlar ýerleşýär. Olar näme? Men bu soragyň jogabyny bilemem. Sowalymyzyň jogaby: Gutuda kül we kömür bar. Mukaddes zat saklanýan ýerde, olar altarda öznüksiz ot ýanmagy bilen dören mukaddes külü saklapdyrlar. Arasasy goralyk saklanypdyr. Emma hapasy bolan kömür bölejikleri görnüşinde bolup, olary gelenlere paýlapdyrlar. Biziň indiki sowalymyza bolsa aýlar siz jogap berersiňiz. 14-nji sowalnama. Ol şäherde tapylan heýkelleriň içinde iň ýokary meşhurlyga eýe bolýan, ulu bolmadyk mermerden ýasalan Afroditanyň durşuna meňzeş şekilde öl saçlaryny syrkyp duran ýagdaýda ýasalypdyr. Ýöne onuň edenli we agras ýüzi alim Pugachenkowany başga pikire getirýär. Ýagny heýkeltaraş bu ýerde Grekleriň söýü hudaýyny şekillendirmändir. Soraw, heýkeltaraş kimi şekillendiripdir? Benim pikirimçe bu sowalyň jogaby Mitrdadan gaýta radagonlar şekillendiripdir. Aýlar, siz sowalymyza dogry jogap berdiňiz hem de Oğuz Hanyň altyn peýkamyna nasip boldyňyz. Biz menzilimizde indiki gatnaşyjymyz bilen dowam edýäs. Kerwen sowalyňyzy açyp bilersiňiz. 13-nji sowalnama. Bu nesilçalyk her näçe kuwatlanyp, dünýäniň jahan döwletine öwürlenmähal hem özleriniň ata watanyny ýadyndan çykarmandyrlar. Ençeme paýtahtlarynyň bolanyna garamazdan döwletiň sallançagyny edizläpdirler. Onu keramatly ojaga öwüripdirler. Bu şu ýerde bu şah nesliniň şahlary jaýlanypdyr. Keramatly ibadatxanalary, mukaddeslikleri ýerleşipdir. Şah hazinesi saklanypdyr. Bu mukaddes mekan nire? Meni pikirimçe bu sowalyň jogaby Könüni soy. Berekella Kerwen, siz sowalymyza dogry jogap berdiňiz we Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Biziň indiki sowalymyza
sowalara Dawud siz jogap berersiňiz. 17-nji sowalnama. Rim we Xitay imperatorlar bilen bir hatarda at tutulan beýik partiýa hökümdarlarynyň 5-siniň adyny sanap beriň. Türli tarihçilerin berýän maglumatlaryna görä, ýani tarihte hem günde orada Xitay we gün atarda Rim bilen ilkinji bolup şu ikisi bilen hem siyasi diplomatik gatnaşyklar alyp balan ilkinji hökümdary hökmüne Mitridat ikinji tanalýar. Şeýle hem olardan soň Artaban 5-nji, Orod 2-nji, Fırat 3 dağlar hem şolar bilen gatnaşyk saklapdyrlar. Dawud, biz siziň beren jogabyňyz bilen baglypda Pähimdarlar Geňeşine ýüz tutýar. Esasy aglawa böleginiň jogabyny aýtdy. Şoň üçinem kabul etse bolýar. Beren jogabyny dogry diýip kabul etse bolýar. Pähimdarlar Geňeşiniň karary netijesinde Dawud siziň jogabyňyz dogry diýip kabul edildi. Sowalymyzyň dol jogaby bolsa, Rim we Xitay imperatorlar bilen bir hatarda beýik partiýa hökümdarlaryndan Ersak, Mitridat, Ertaban, Fırat we Orod şahlarynyň ady tutulypdyr. Şeýlekde siz Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasip boldyňyz. Aýwada gedek sizinki. 3-nji sowalnama. 3-nji sowalnamada size video sowal hödürlenýär. Ekrana seredip bilersiňiz. Ben Türkmenistan'ın Ilimler Akademiyası'nın Tarih ve Arkeoloji Enstitüsü'nün esası ilmi işgari Kakızan Bayram. Menin size berjek sorum şeýle. Onun 5 metrlik palçıktan yasalan heykeli 2-nji, 3-nji asyrlara degişli Margiana ibadathanasynyň öňünde beýgelip durupdyr. Renklerinden çen tutsaň, onun ýüzüne çalınan ilki gülgünü, sonra sary, sonra da garamtyl gyzyl renkleriň galynlary bar. Bu sorawda kim hakynda gurrun edilýär? Men sowalyň jogabyny bilemok. Gelingini bolsa, aýwada berilen sowalyň jogabyny diňläliň. Bu sowalyň jogaby Buddanyň heykelidir. Biziňki sowalymyz bägül siz üçin ýetlenen. 16-njy sowalnama. Onun ýüzünde Grek kudaýlar däl, çarwa eşiginde ýa kimdir birini ozadyp duran şahsiýetiň şekili bar. Soraw, gurrun edilýän zat näme? Onun ýüzündäki şekil nämäni alamatlandyrýar? Partiýa döwletine degişli Ersak biriň dolandyran döwrüne şaýlyk. Ersak şa tutupdyr, ýa parahatçylygyň hem de miýdeme döwletiň nişany hasaplanylýar. Bägül siz biziň sorawymyza dogry jogap berdiňiz. Şeýlekde Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasip boldyňyz. Ataway gedek sizinki. Demirgazy Goňurda arheologlar üýtgeşik gap tapdylar. Eger onu suwdan doldursaň, ol ýeriň guruluşynyň 3D proyeksiýasy bolup biler. Ýöne ondan suw içmändirler. Bu gap haýsy destur ähmiýetli içki üçin niýetlenipdir? Şera. Ataway siz sowalymyza näme dogry jogap berdiňiz? Sowalymyzyň dogry jogaby haoma, soma içgisi üçin niýetlenipdir. Biz bäsleşigimizi Mehri bilen dowam etýäs. 5-nji sowalnama. İlkinji gedek arheologlar Goňurdepe'de şeýle arkitektura toplumuna gabat gelirler. Bu toplum biramda biri-birine ýakyn ýerleşen 4 san desgany öz içine alýar. Olar ot, gurban bermek, suw, mukaddes ýer bilen baglanşykly. Soraw, nähili arkitektura desgalar hakynda gurrun gitdi? Goňurdepe'de arheologlar 4 san arkitektura toplumuna gabat geldiler. Olaryň 4'si ibadetxanalar, ot ibadetxanasy, gurban bermek ibadetxanasy, suw ibadetxanasy, mukaddes kiçik bolan soň hawam ibadetxanasy, umuman ahyrlanýa ibadetxanalar. Şol arkitektura ibadetxanalar. Berekella Mehri, siz biziň sorawymyza dogry jogap berdiňiz. Şeýlekde Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasip boldyňyz. Hekim Muhammed, men dilmeden indiki sowalyna jogap berip bilersiňiz. 8-nji sowalnama. We Ox derýalary Girkanyanyň, ýagny Gurwanyň üstü bilen tä deňde goýan ýerine çenli akyp geçýär. Nisa ýunyň üstünden hem akyp geçýär.
Käbir adamlar oxun öz suwuny Oks derýasyna goýýanlygyny taýýarlar. Miladiýiniň başlarynda bu sözleri ýazan awtor kim? Soragyň jogabyny bilemokman. Sowalymyzyň jogaby miladiýiniň başlarynda bu sözleri ýazan awtor Strabon bolupdyr. Biziň sowalymyza jogap bermek gezegi aman faltan siziň paýyňyza düşýär. 10-njy sowalnama. Miladiýiniň 1-nji asyryna ýaşan Pliny Nisoýyň Parfiýanyň çäginde ýagny düýbün tutujynyň atda kılan şäheriň ýerleşen ýerine bolandygyny ýazypdyr. Sonra bu şäher Ýewropalılar nähili atlandyrypdyrlar? Bu soragyň jogaby Merv şäheri bolmaly. Aman Sultan, siz bizim beren soragymyza näde dogry jogap berdiňiz? Biziň soragymyzyň dogry jogaby bolsa, Aleksandropol, Aleksandr Makedonskiýanyň ady bilen baglanşykly şäher bolupdyr. Ahmet menzilimize gezek sizinki. 2-nji sowalnama. Miladiýden öňkü 6-njy asyrda Dari Gistaspyň döwründe bu owa Araçak galasyna öwürilipdir we Demirgazykdan çözüş eden Söwüşçän sakralylaryň öňüne böwet bolupdyr. Ahameniler döwletiniň welaýatynyň birini düzen bu yer taryhda ilkinji gezek Dariýyň Behistýin ýazgylaryna hem ýatlanyp geçilýär. Sorag, gurrun edilýän yer nire bolmaly? Soragy jogap berip bilemok. Sowalymyzyň jogaby Nisoy. İsmail, sowalymyza jogap bermek gerek sizinki. 17-nji sowalnama. Şerif Mübarek şanyň berýän maglumatlaryna görä, biziň pederlerimiz bu söwüş ýaragynyň her bölegini insan bedeniniň bir synasyna deňäpdirler. Sorag, ol söwüş esabynyň ady näme? Şeýle-de bu ýaragyň bölekleri esasynda insan bedeniniň haýsy agzalaryna deňelendigini aýdyp beriň. Men bu sowalyň jogabyny bilemok. Biziň sowalymyzyň jogaby ýaý, agaç bölekleri, sünkleri, buýnuz örtügleri, eti, siňir damarlary, arteriýalary, ýelimi, gany ýada salypdyr. Hormatly bäsleşige gatnaşjy okuwçylar, şunuň bilen bäsleşigimiziň 1-nji menzili hem tamam boldy. Akal paýhas bäsleşigimiziň 2-nji menziline başlaýar. Oýnumyzyň 2-nji menzili seredilýän döwürde alınıp barlan diplomatik gatnaşyklara we diplomatik däp desturlara bagşlanýar. Akal paýhas bäsleşigimiziň bu menziline sowala jogap bermek geregi ihlas siziň paýyňyza düşýär. 24-nji sorag. Selevkiler döwleti esasan ünmatar çäklerine üns berip, şol ýerde asudalyk gazanyp, merkezi häkimiýetini saklamak isläpdirler. Günnogordaky eýetçiliklerindäki özbaşdaklyk ugrundaky hereketleri bolsa ünsden düşüripdirler. Sorag, günnogor etraplaryna sowuk sala seretmekleri nähili ýagdaýa getiripdir? Şol edilen siýasatyň netijesinde Parfiýa bakteriýal döwletler, meselem biziň ýaramyzdan 1947-nji ýylda Parfiýa özüniň garaşdyryny gazanýar we şol hereketleriň netijesinde döwletiň dargamagyna getirýär. Berekella ihlas, siz sowalymyza dogry jogap berdiňiz. Şeýle hem Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasip bolýaňyz. Biziň ilk sowalymyza bolsa Hedret al, siz jogap berersiňiz. 20-nji sowalnama. Hedret Ali, häzir size video sorag hödürlener ekrana teredip bilersiňiz. Men Piýer Bayram Durdiýew, Türkmenistanyň prezidentiniň ahal tekaçylyk toplumynyň galkynyş millat sünnaky oýlar toparynyň superior başçysy Türkmenistanyň halkatçysy. Meniň soragym şeýle. Biziň eýýamyzdan öňkü 30-njy ýylda Rim bilen Parfiýanyň arasynda alalaşyk baglanşylarynda Padşa Tridat 3-nji tarapyndan haýsy destur ýerine ýetirilipdir? Menin pikirimçe bu soragyň jogaby şol gadymy Oğuz desturyna ýerip Tridat 3-nji atysyny Rim bilen alalaşyk baglaşypdyr. Hedret Ali, siz berilen sowaly näde dogry jogap berdiňiz? Gelin Hedret Ali berilen soragyň dogry jogabyny dinläli. Sowalyň jogaby şeýle. Biziň eýýamyzdan öňkü 30-njy ýylda Rim bilen Parfiýanyň arasynda alalaşyk baglaşylarynda Padşa Tridat 3-nji destura laýyklykda Tigr derýasynyň boýununa
gıýraty gurban edipdir. Gülzada sowalyňyzy açyp bilersiňiz. 29-njy sowalnama. Parfiýa bilen Hytaýyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagyna nähili taryhy ýagdaý sebäp bolupdyr. Çünki bu gatnaşyklar iki döwlet üçin hem wajib eken. Men kimçe bu soragyň jogaby şo gadyň taryhda Hytaýdan başlan beýik pök ýoly sebäp bolupdyr. Sebäbi beýik pök ýoly Merwden, Nusoýdan geçipdir. Başlanýandan Hytaýdan alyp barýar. Hemen bärde Hytaýdan gelýän ýüpök parfiýalara gerek bolupdyr. Parfiýadan bolsa şo polot alypdyrlar Hytaýlylar. Gülzada siz bizim soragymyza näme dogry jogap berdiňiz? Sowalymyzyň dogry jogaby Kuşan döwletiniň döremegi. Sebäbi Kuşan imperiýasy Hytaýyň Merkezi Aziýa we Gazagystan serhetlerine hop salypdyr. Biziň sowalymyza merjen siz jogap berersiňiz. 18-nji sowalnama. 18-nji sowalnama. Isidor Harakskiýanyň berýän maglumatlaryna görä, Asaka şäherine parf üçin döwlet ähmiýetli dawara geçirilýär. Ol dawarada ýerine ýetirilen destur parnlarda otparaçylyk dininiň esasy din bolandygyna güýä geçýär. Sorag, Asaka şäherine haýsy dawara we nähili destur geçirilýär? Men bu soragyň jogabyny bilemok. Biziň soragymyzyň dogry jogaby Isidor Harakski Asaka şäherine ersak ilkinji gezek müdümýlik oduň ýakylmagy bilen onuň öňüne şalyk täjini geyipdir we şol ýerde ot saklandyr diýip bellenýär. Wepa menzilmizde gezek sizinki. 20-nji sowalnama. Bu Parfiýa paçasy dünýä taryhynda bir wada hem günnogor döwleti Hytaý hem Günmatar döwleti Rim bilen diplomatik gatnaşyklar saklan ilkinji hökümdar bolupdyr. Ol Hytaýa baryp imperatora Arslan çağasyny we ýetgeşik guşlary sowgat beripdir. Sorag şeýle, haýsy Parfiýa hökümdar hakynda gurrun edilýär? Men kimçe bu soragyň jogaby şunday. Berekella wepa siz biziň sowalymyza dogry jogap berdiňiz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Biziň soragymyza jogap bermek gezegi aýlar siziň paýyňyza düşýär. 19-njy sowalnama. Bu hökümdar Parfiýa paçasy Mitridat I tarapyndan ýetir alınýar. Mitridat I ökde diplomat hökmünde garşydaşyn söwüşde ýeňse-de, onu öldürmän, gaýtam onuň bilen garnaşyk gatnaşyklaryny açypdyr. Sorag, Mitridatyň garnaşyk açan hökümdar kim? Olar nähili garnaş bolupdyrlar? Soragyň jogaby Anşirwan Adal oňa gyýdyra da gowna bilen taýdyr. Yani gyýdyn şoňa berýän. Aýlar gynansak da siz biziň sowalymyza näme dogry jogap berdiňiz? Biziň soragymyzyň dogry jogaby Selek şahsy Demetri ikincinin güýjüni dargatypdyr. Hatta onuň özüni ýetir alypdyr. Mitridat öz üstüne goşun çekip gelenem bolsa, onuň günäsini geçipdir. Hatta oňa özüniň görmegi gyýdy, Radagunany nikalap beripdir. Menzilimiziň indiki sowaly Kerwen siziň üçin ýetlenýär. 33-nji sowalnama. Tarih söwüşine ýesir düşen 10.000 Rim eskerleri bilen bilelikde Krasan goşunynyň baydaklary hem Parfiýalylaryň eline düşýär. Haýsy Rim hökümdary diplomatik ýol bilen bu döwlet nişanlaryny ýygyny almagy başarýar? Men bu sowalyň jogabyny bilemok. Biziň sowalymyzyň jogaby biziň eýýamyzdan öňki 20-nji ýylda Octavian August döwlet nişanlaryny ýygyny almagy başarypdyr. Hormatly bäsleşige gatnaşçylar, gaderly mehmanlar, biz bäsleşigimiz soraglar arkaly dowam edýär. Biziň indiki soragymyza jogap bermek bolsa Dawud siziň paýyňyza düşýär. 20-nji sowalnama. Parfiýa döwletiniň beýik ýüpek ýolyna gözegçiligi elinde saklandygyny suwd edýän 3 san delil sanap beriň. Yani görüşümüz ýaly, şu Parfiýa Hytaýdan Günmatara gidilýän esasy ýoluň ugruna ýerleşipdir. Şonuň üçin şu Hytaýdan ýa-da Günmatardan Hytaýa geçýän ilçiler ilkinji nowatda şu Hytaýyň üstüne geçmeli bolupdyrlar. Bu ýerde şeýle hem sewda, ýani halkara valyutasy hökmünde şu Parfiýanyň drachmalary bolupdyr. Şeýle hem bu ýerde köp sany şu täjirler düşler ýaly köp san kerwentar aýlary bolupdyr. Berekella Dawud, siz berilen soraga dogry jogap berdiňiz. Şeýlelikde Oğuz Hanyň altyn peýkamyna nasip boldyňyz.
Aybadıl, men dilimizde suala cevap vermek gedegi sizinki. 23-nji soalnama. Mundan takminan 2300 yıl ozal, Yaşlılar Maslahatı adı bilen döredilen bu edara häzirki parlament ýada salýar. Sonra şeýle, gurrun haýsy döwlet we haýsy döwlet edarasy hakynda gidýär. Mening pikirimçe, Kaňlar Agaçlar döwletinde Yaşlılar Maslahatı, Yaşlılar edarasy, aksakallar edarasy döredilýär. Men pikirimçe şo edara hakynda gurrun edilýär. Aýwadal, siz biziň soalymyza näme dogry jogap berdiňiz? Soalymyzyň dogry jogaby Parfiýa döwleti, Urugdaşlar Maslahaty we akyllarlar we gurrannazlar maslahaty. Olary bilelikde Yaşlılar Maslahaty diýilipdir. Bu edara häzirki wagtdaky 2 palataly parlamenti ýada salýar. Biz bolsa men dilimizde bäwür siz bilen dowam etýäs. 30-njy soalnama. Parfiýa döwründe margianallaryň arasyna ýaýran dinler sanap beriň. Ot parasçılık dini, Buddizm dini, Zoroastrizm dini dili, Maniheyçilik, Mazdakçılık dinleri. Berekella bäwür siz berilen soraga dogry jogap berdiňiz şeýlelikde Oğuz Hanyň altyn peýkamyna nasip bolduňyz. Men dilimizde Atabay bilen dowam edýär. 34-nji soalnama. Ersaklar bu topragy biziň eýýamyzdan öňki 2-nji asyrda eýelediler. Bu sebit mes topraklylygy, suw bolçylygy bilen tapawutlanyp, Ahmediler döwründe de bu sebit en köp salgyt töleýän welayatlaryň biri bolup, onu elden gidermezlik üçin jahan edipdirler. Sonra gurrun haýsy ýer hakynda barýar? Men pikirimçe bu soragyň jogaby mer. Berekella Atabay, siz biziň soalymyza dogry jogap berdiňiz, şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip bolduňyz. Biz bäsleşigimizi Mehri bilen dowam etýäs. 27-nji soalnama. Gadymy Grek tarihçisi we geografy Arian, onu Aleksandr Makedonskiň tariflaýşy tariflapdyr. Çünki onun ýeňişleri, döwlet dolandyrşy, diplomatik usatlygy tariflamaz ýaly däli. Sonra, haýsy Parfiýa hökümdary hakynda gurrun edilýär? Mening pikirimçe, bu soalnamaň jogaby Mitridat 2-nji. Mehri, siz berilen soraga näme dogry jogap berdiňiz? Biziň soalymyzyň dogry jogaby Parfiýa hökümdary Mitridat 1-nji. Biz olsa men dilimizi Hekim Muhammed siziň bilen dowam edýär. 31-nji soal. Näçinji asyrda Margiana Buddizm aralaşýar? Meniň pikirimçe bu soragyň jogaby Buddizm dini Margiana döwletine biziň eýýamyzdan öňki 3-nji asyryň başlaryna aralaşýar. Hekim Muhammed gynançakda siz soalymyza näme dogry jogap berdiňiz? Soalymyzyň dogry jogaby Buddizm dini Margiana biziň eýýamyzdan öňki 1-nji asyryň hemde biziň eýýamyzyň 1-nji asyryna aralaşýar. Biziň ilk soalymyza jogap bermek gedegi Aman Sultan siziň paýyňyza düşýär. 32-nji soalnama. Ersaklar nesil şalygynyň Margiana şahasyndan bolan haýsy wekil Buddizm dinine uýupdyr? Mening pikirimçe bu soragyň jogaby Aman Sultan, gynançakda siz biziň soragymyza näme dogry jogap berdiňiz? Biziň soalymyzyň dogry jogaby Xitay çeşmelerine görä onuň ady Anşigaordyr. Ahmet Gezek sizinki. 28-nji soalnama. Rim imperiyası tarapyndan kim ilkinji bolup Parfiýa ilçilerini kabul edýär? Näme sebäpli bu ilçilikden soň Parfiýa dolanan ilçi Oravaz zedalandyrylýar? Soraga jogap berip bilemok. Soalymyzyň dogry jogaby biziň eýýamyzdan öňki 92-nji ýylda Rim serkerdesi Sulla Parfiýa ilçilerini ilkinji bolup kabul edýär. Iki döwletiň arasynda alalaşyk baglaşylýar. Ýöne şol döwrdäki Parfiýa döwletiniň beýikligini beýan edip bilmedik we Rim serkerdesi bilen deň derejede gepleşikler alyp barmak başarmanlygy sebäpli ilçi Oravaz zedalandyrylýar. Biziň akıl paýkas bäsleşigimiziň ikinji mendiliniň iň soňky sowalyna Ismail siz jogap berersiňiz. 26-nji soragyna. Soňky döwürde onuň ady Rim imperiýasyna ýörgünli bolan Sezar we Augustus derejäge urilipdir. Soňra Selevkilerde bolşy ýaly onuň dolandyran döwründen Parfiýalylaryň ýyl hasabyny ýöretip başlapdyrlar. Sonra şeýle kim hakynda gurrun gitdi? Mitridat 2-nji barda gurrun gitdi. Ismail, siz berilen soraga näme dogry jogap berdiňiz? Biziň soragymyzyň dogry jogaby Ersakşa.
Hormatly bätäşige gatnaşçylar, ine şunun bilen Parahatçylyň ýaş çaparlary atly akıl paýkas bätäşigimiziň birinji oýunynyň ikinji mendil hem geçirip gutarýarys. Ben size bir hikayet aydıp bereyin, Juan oğlum. Kadim eyyamlarda bir ulu yurtda Şah Gilgameş diýen sultan bar eken. Kullun bir gününde koca Gilgameş çağıranmış üç oğlunu yanına diyenmiş. Kara yere girmeden ön ataňyz sizi arra etsi. Ulu oğlum, meýliň aýt. Bolýan bolsam üçüň ýeri bölle bere ýetýän ýeri. Ortanjy oğlum sen aýt. Atam, maňa eşil galan ýeriň gylly ýaryn. Üçüncüsü garaşmandyr atatynyň soraryna. Diýipdir. Menem razy. Ýeriň galan muktaryna. Gama watan Gilgameş Şah. Ýurduny paýlapdyr üçe. Hoş bolupdyr mülk edilen oğullar. Her haýdy öz ýeri bilen başagy. Gara çäk çekýämiş, garym gadýamış. Ol biri daşına qada qurýarmış. Muny görüp Gilgameş Şah diýenmiş. Ýurdy bölüşdiňiz, hak kiçelliňiz. Öňe ýol bortdyňiz. Sıçan innisiz. Öň sizden gorkallar tutup ýerler. Öň sizden gaçarlar ýetip ýerler. Netije çıkarın şundan oğullar. Elbet, tartavnifaň bölüp bolar ýerini. Öne, nädip böljek onuň howasyn? Nädip böljek üstünnäki asmany? Suwlaryny serpip bölüp bolarmy? Kuşlaryň owazyn nenen bölersin? Şükür, sinagdan geçti oğlum. Birisi vefaly, biri öldürmen. Ey Tanrım, edenine şükür ederim. Belki meni ýadgar geljek nesiller. Ýadykly men oğullarymyň öňünde. Ýöne, ýylyň günüň ýurduň bagtyna gara çekilmetin erteki bir günlüýüp. Hatta günah etmelen bolsa men kena turup ertak. Hemişe taýýar. Şunki men bir zada ýetýär aklym. Kim oturjak bolsa soy tagtyna. Ene ata, oğlu gyýba. Zenana bolan söýgütiniň baryny jemläp watan ýene söze sığdyrmaly bar. Taňrynyň birligine inansa iýiliň, watanyň birligine inansa her kim iýil saatına, sada uysa halkyna diňe şonna
bu soýyly galkynar. Dear students and our guests, the third round of our Hormatly bäsleşimizde gatnaşçylar, biz oýnumyzyň 3-nji mendiline hem gelip ýetdik. Biziň 3-nji mendilimizin sowallary mektep kitaplaryna, aýratyn hem dünýä taryhy hem de jemgyýet öwrenç derslerine esaslanan halkara dalgalaryna bagşlanýar. Bu mendilimiz adatdaky mendillerden tapawutlykda bäsleşimizde gatnaşan ýaş şaparlarymyzyň dil kämilligini ýüze çykarmak maksady bilen ingliz diline alınıp barlar. Mendilimizde sowala jogap bermek geregi ihlas edinki. 37-nji sowalnama. Bu söz özbolşly hereketi aňladýan halkara gatnaşyklaryna ol aýra-aýry ýurtlar tarapyndan ýeketäk syýasy birlik ýaly syýasatlaryň kabul edilmegini gözüňde tutýar. Onun derecesi köplenç dürlü milli bazarlarda göterim derecelerinin, pay bahalarının ya da haritların bahalarının deňdigini ya da ýokary dogny barlamak arkaly synagdan geçirilýär. A jogap revolýusiýa, B jogap halkara gatnaşyk, C jogap integrasiýa, D jogap hyzmatdaşlyk. D jogap hyzmatdaşlyk. Ihlas, siz sowalymyza näme dogry jogap berdiňiz? Sowalymyzyň dogry jogaby integrasiýa. Biz mendilimizde hedrataly söz bilen dowam edýäs. 38-nji sowalnama. Aşağıdakilardan haýsy adalga halk tarapyndan döredilen häkimiýeti we halkyň islegine bagly dolandyrşy aňladýar? A jogap respublika, B jogap monarhiýa, C jogap halk kanuny, D jogap demokratiýa. Meniň jogabym D, demokratiýa. Berekellah hedrataly sowalymyza dol hem de dürs ýagdaýda jogap berdiňiz şeýlerde Oğuz hanyň altyn peýkamyna nasip boldyňyz. Gülzada jogap bermek gerek sizinki. 45-nji sowalnama. Bu adalga owa yerlerinden has köp adamın şäherlerde ýaşamak üçin gitmegini we şäherlerde ilatyň köpölmegini aňladýar. A jogap ýygnamak, B jogap urbanizasiýa, C jogap raýatlyk, D jogap göçüşlük. Meniň jogabym B. Berekella Gülzada, sowalymyza dogry jogap berdiňiz. Şeýle hem Oğuz hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Biz bäsleşimizin 3-nji mendiline Merjan söz bilen dowam edýäs. Merjan, you can open your question. Sowalnama 47. Question 47. It is the action of diversifying something or the fact of önümlerin görünüşini ya da iş uğrunu giňetmek, üýtgetmek üçin kullanylýar. A jogap üç taraplayınlık, B jogap köp taraplayınlık, C jogap köp uğurluk, D jogap diversifikasiýa. D jogap diversifikasiýa. Berekellah Merjan, siz sowalymyza dogry jogap berdiňiz şeýlerde Oğuz hanyň altyn peýkamyna nasip boldyňyz. Wepa yedek sizinki. 40-njy sowalnama. Aşağıdaki adalgalaryň haýsysy siýasatyň we aragatnaşygyň aňsatlaşmagy netijesinde dünýäniň ähli ýurtlarynyň arasynda az ýakyn ykdysady, medeni we siýasy gatnaşyklaryň ösmegini aňladýar. A jogap humanizm, B jogap pasifizm, C jogap integrasiýa, D jogap globallaşma. Meniň jogabym D. Berekella wepa, siz sowalymyza dogry jogap berdiňiz. Şeýle hem Oğuz hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Sowalymyza jogap bermek geregi aýlar siziň paýyňyza düşýär. 41-nji sowalnama. Aşağıdaki sözlerden haýsysy başga bir zat saýlamaga mümkinçiligi bardygyny anlatýar? A jogap saýlaw, B jogap alternativ, C jogap garaýşlar, D jogap ses berilişik. B jogap alternativ. Berekella aýlar, siz sorawymda dol hem de dogry ýagdaýda jogap berdiňiz şeýlerde Oğuz hanyň altyn peýkamyna nasip boldyňyz. Kerwen mendilimizde siziň bilen dowam edýär. 46-njy sowalnama.
Bu adalga adamzat cemiyetinin we medeniyetinin ören ýokary ösüş derejesini aňladýar. A jogap medeniyet, B jogap ösüş, C jogap sivilizasiýa, D jogap medeni miras. C jogap sivilizasiýa. Berekella Kerwan, siz sowalymyza dogry jogap berdiňiz. Şeýle hem Oğuz hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Bizim dilimizi Davut siz bilen dowam etjäs. 43-nji sowagnama. Bu söz häzirki wagtdaky ýagdaýy we şerti aňladýar. Halkara hukugyna bolsa, haýsydyr bir ketgitli wagt üçin dowam edýän kanuny hemde hakyky ýagdaýy aňladýar. A jogap: şertlilik. B jogap: status quo. C jogap: veto. D jogap: de jure. Bu soragyň jogaby C. Davut, siz bizim sowalymyza näme dogry jogap berdiňiz? Bizim sowalymyzyň dogry jogaby B jogap: status quo. Aýwydal menzilimizi siziň bilen dowam edýäs. 36-njy sowagnama. Birinji jahan urşundan soň dünýäde parahatçylyk goramak maksady bilen nähili halkara bileleşik döredilipdir. Founded after the First World War with the aim of preserving world peace. A. United Nations. A jogap: Birleşen Milletler Guramasy. B jogap: Milletler Ligasy. C jogap: Günorta şertnamasy guramasy. D jogap: NATO. Meniň jogabym A. Aýwydal siz sowalymyza näme dogry jogap berdiňiz? Sowalyň dogry jogaby B jogap: Milletler Ligasy. Bizim dilimizi bäwri siz bilen dowam etjäs. 42-nji sowagnama. Konstitusiýada kanun çykarjy guramanyň beren kararyny ýa-da teklifini red etmekde ulanylýar. A jogap: lalaşmazlyk. B jogap: veto. C jogap: boykot. D jogap: yaraglanmak. Meniň jogabym D. Bäwil, gaýnansakda siz bizim sowalymyza näme dogry jogap berdiňiz? Bizim sowalymyzyň dogry jogaby B jogap: veto. Ataway menzilimizi siziň bilen dowam edýäs. 51-nji sowagnama. It is a democratic form of government in which the party or a coalition of parties with the greatest Döwlet dolandyrşynyň bu görnüşi kanun çykarjy häkimiýeti elini jemleýän parlamentiň ýerine ýetirji we kadet häkimiýetlerine garanynda has giň ygtyýarlyklardan peýdalanmagynda amal aşyrylýar. By members of the parliament appointed by the prime minister to the cabinet. Tell us the name of A jogap: demokratiýa. B jogap: Prezident Respublikasy. C jogap: Parlament Respublikasy. D jogap: Konstitusiýon monarkiýa. Meniň jogabym C jogap. Berekella Ataway, siz sowalymyza dogry jogap berdiňiz. Şeýle hem Oğuz hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Biz mendilimizde Mehri siz bilen dowam etjäs. 49-njy sowagnama. Bu adalga dünýä siýasatyna karar edilen beýlek halklaryň arasyndaky söwüşe gatnaşmaýan döwletiň siýasaty ýa-da statusydyr. Jedelle, harby ýagdaýlarda söwüşde iki tarap hem gollamazlygy hili ýa-da ýagdaýdyr. A jogap: demokratiýa. B jogap: raýdaşlyk. C jogap: bitaraplyk. D jogap: meşhurlyk. Bu soragyň jogaby C. Bitaraplyk. Berekella Mehri, siz bizim sowalymyza dogry hemde dürs ýagdaýda jogap berdiňiz. Şeýlekde Oğuz hanyň altyn peýkamyna nasip boldyňyz. Hekim Muhammed, menzilimizde gerek sizinki. 50-nji sowagnama. Bu ilim döwletleriň arasyndaky gatnaşyklary düzgünleşdirýän düzgünleriň ýygynyny bolup, däp desturlara, şertnamalary ýa-da kanunlara esaslanýan we halklaryň biri-birine bolan hukuklaryny we borçlaryny gözegçilik edýän düzgünler ýa-da hukuk berelgelerini aňladýar. A jogap: mejlis. B jogap: halkara hukugy. C jogap: qadiýet. D jogap: ministrler kabineti. Meniň jogabym C jogap. Hekim Muhammed, gaýnansakda sowalymyza näme dogry jogap berdiňiz? Sowalymyzyň dogry jogaby B jogap: halkara hukugy. Biziň sowalymyza jogap bermek geregi Aman Sultan siziň paýyňyza düşýär. 35-nji sowagnama.
Aşağıdaki adalgaların haysysy uruşun we zorluğun esassyzlygyna we ähli jedellerin parahatçylykly ýollar bilen çözülmeliligine bolan ynamy aňladýar. A jogap pasifizm, B jogap liberalizm, C jogap bitaraplyk, D jogap totalitarizm. Bu soragyň jogaby A. Aman Sultan siz berilen sowala dol hem de dürüst ýagdaýda jogap berdiňiz şeýlekde Oğuz hanyň altyn peýkamyna münasip bolýar. Ahmet menzilimizde sowal sizin üçin. Question number 42-nji sowalnama. Haýsy häsiýet biriniň halamaýan, alalaşmaýan pikirleriniň ýa-da özüni alyp barşynyň barlygyna çydam etmek okuýubyny ýa-da islegini aňladýar. A jogap: sabyrlylyk, B jogap: geçirimlilik, C jogap: erjellik, D jogap: çydamlylyk. My answer is D. Meniň jogabym D. Berekella Ahmet, sowalymyza dogry jogap berdiňiz. Şeýle hem Oğuz hanyň altyn peýkamyna münasip bolňuz. Biziň menzilimizin iň soňky sowalyna jogap bermek Ismail siziň paýynda düşýär. 39-nji sowalnama. Bu ilim ilatyň artşyny, kemelşini, girdejal statistikalar öwrenýän, ilatyň ütgeýän guruluşyny görkezýär. A jogap demografiýa, B jogap etnografiýa, C jogap geografiýa, D jogap biologiýa. B jogap etnografiýa. Ismail, siz berilen sowalyna dogry jogap berdiňiz. Biziň sowalymyzyň dogry jogaby A jogap demografiýa. Hormatly bähseşimize gatnaşylar, akıl paýhas bähseşimizin 3-nji mendeli hem tamam boldy. Hormatly bähseşimize gatnaşylar, edi telegörjiler, däp bolşýaly bähseşimiziň şu ýerine siz üçin taýýarlanan sowalymyzy sanyl we mümkinçiliklerinden peýdalanyp siziň dikkatiňize ýetirýäris. Men Türkmenistanyň Ilmar Akademiýasynyň Taryh we Arheologiýa institutynyň ulum işgäri Ferdar Maşryk. Meniň size berjek sowalym şeýle. Grekler we Hytaýlar Parfiýa atlaryny näle adlandyrypdyrlar? Biziň sowalymyza jogaplaryňyzy 0561 gysga belgimize, şeýle hem parahatçylyň çaparlary gmail.com elektron salgymyza ýollap bilersiňiz. Parahatçylyň ýaş çaparlary atly akıl paýhas bähseşigimiziň bu ýylky mewsumynyň ikinji oýuny 2023-nji ýylyň 10 ýanwarynda geçiriljekdigini ma'lum edýäris. Bu ýylky mewsumyň ikinji oýuny dialog parahatçylygyň kepili, gadymy ýamyň diplomatik mirasyna parahatçylyk medeniýeti atly umumşygy arasynda gadymy Hytaý sivilizasiýasy, antik medeniýetiň birleşdiriji kuwada atly temasy boýunça geçirilýär. İkinji oýunyň temasy bilen baglykda sizden geljek sowallaryň iň täsirlisi we gyzyklysi saýlanyp alınıp, bähseşigimiziň indiki oýuna atnaşjak ýaş çaparlarymyza hödürlenir. Sowallaryňyzy 0561 gysga berýimize ýa-da parahatçylyň çaparlary gmail.com elektron salgymyza uradyp bilersiňiz. Biz sizden geljek sowallara garaşýarys. Hormatly bähseşige gatnaşyjylar, biz bolsa 4-nji menzilimizde ýola rowana bolýarys. Oýnumyzyň 4-nji menziliniň sowallary Marguşdan Parfiýa çenli, döwrüň sunatyna we ruhy dünýäsine bagyşlanýar. Dördüncü menzilimizin ilkinci sowalyna jogap bermek ihlas siziň paýyňyza düşýär. 66-njy sował. Alim Pugachenkowanyň pikirine görä, Beýik Margiana Zenan Hudaýynyň egin eşiginiň aýratynlygy näme? Şonuň başlangyç taýyna şeýle aýlanyp gitýän datlary, ýani ýylanyň şeklinde meňzeş bolup şol gadymy awtparazlar anaçyny hem ýylanlara olan garaýşy şonuň palajisy görnüşini görkezýän, ýani aňladyp durýar başga da şol
Margianada ene Hudaýyny anan mahlukatı ýörgün bolup, şonuň üçin kelletindäki başga hem özüniň şoň şany şöhratyny abraýan beýletmek üçin goýulyny men diýerim. Şol Hudaýyň kelletindäki geýen geými ýa-da şu wagtky milli türkmen özüňän geými bolan zenanlaryň geýen bölüklerine men diýerim hem gulançtaýyn şekillerim ýylanyň şeklini men diýip olam şol gadymy döwrüň anjyna mukaddes saýypdyr. Berekella ihlas siz soalymyza dogry jogap berdiňiz we Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Biz bolsa men dilimizi Hedret Taly bilen dowam edýäris. 55-nji sowalam. Ak mermere can verilip yasalan soy heykellerinin birinde watanyň ar namysy uğruna ata çykan soyly şadenan Radagunanyň daşa tingen mertemsi keşfi canlandyrlypdyr. Onuň gahrmançylygy şu taryh suratyň esasynda tesvirläp beriň. Onuň awtory kim? Qadymy taryhy riwayatlere göre şu riwayatda beýan edilýär. Radaguna bir gezek saçyny ýuwatyrka türkmen parfiýallarynyň üstüne düşman ýagsy dökülýär. O bolsa şu wagt öz saçyny ýumagyny besedip öz watanyny halkyny ar namysyny goramak üçin söwüşe çykýar. Şu söwüşde düşmanlaryny ýeňýänçe saçyny ýumalygy andyça şeýle hem şu söwüşde ýeňiş gazanyp söwüşden soň saçyny ýuwanlygy barada şu riwayatda beýan edilýär. Awtoryny bilemem. Hedret Taly, biz siziň beren jogabyňyz bilen baglyda Pekimdarlar Geňeşine ýüz tutýarys. Hedret Talynyň soragy şu beren jogaby wagtynda aýdanmyzda Türkmen genan Radaguna bilen baglanşykly soragy jogap berenni jogabyny biz kabul edýär. Ýöne şu ýerde ýaňy alyp barjylanmadan aýtdylar şu suraty kim çekendigi hakynda. Şu suraty Türkmenistanyň halk suratkeşi Çary Amangelliň çeken suraty ýöne muňa garamadan okuwçy öz derejesini suratdaky bir Radagunanyň keşfine öz bolşuly öz başda jogap berip öz pikirini aýtmagy başardy. Şonuň üçin hem jogaby dogry diýip hatap edýär. Berekella Hedret Taly, Pekimdarlar Geňeşiniň gelen netijesine göre siziň jogabyňyz dogry diýip kabul edildi. Şeýlelikde siz Oğuz Hanyň altyn peýkamyna nasip boldyňyz. Men dilimizi Gülzada siziň bilen dowam edýär. 61-nji sowalam. Gadymy Grek alymy Plutarhyň belleşi ýaly Karry söwüşinde Rim goşunynyň gözüni gamaşdyryp hayran galyran ýagdaý bolýar. Şu gutynyň içinde şol göz gamaşdyrjy pursaty döreden zatdan bir bölek ýerleşýär. Sorag, ol näme? Şol taryh pursaty görüňmeriň. Soragyň jogaby şu parfiýa eserleriniň eýnine giýen ýalkym saçan sowut bolup durýar. O şol ýalkym saçan yasalan materialny atlaryna da ýetiripdirler diýip aýdylýar. Şolaryň üstünden ilki urşa şo söwüşe başlamaga karar. Eňlerine şoň ýalkymly ýapar ýaly bir zat geýipdirler. Soň bolsa ýaňmar hüjüme başlanlaryna gözüni gamaşdyrar ýaly şol üstündäki eşikden çykarandan aşağına şu ýalkym saçan sowutlar görünüpdir. Yani jogaby sowutun böyle otur diýip pikir etýän. Gülzada, siziň beren jogabyňyz bilen baglykda Pekimdarlar Geňeşine ýüz tutýarys. Şu gutynyň içinde näme bar diýilýär? Hem şu gutynyň içindäki radyň şu esas ýasalan diýil sorulýar. Şoň bilen baglam bizim taryhymyzyň bir belli döwürlerine özüni tanadan merf bolady diýip bir gurum bar. Şonu aýtdyrjak boldy boly. Anyk soraglary jogap bermedi-de, soragyň goýulýar. Şoň üçin mekirçi jogap dogry diýip kabul edip bolanok diýip aýdylýar. Gülzada, Pekimdarlar Geňeşiniň karary boýunça siziň beren jogabyňyz nädogry diýilip kabul edildi. Sowalymyzyň dogry jogaby merf bolady. Merwli ýara ustalar tarapyndan ýasalan parfiýa harby esbaplary özleriniň ýokary hileligi bilen Grek we Rim ýazyjylaryny hayran galyrypdyr. Karry söwüşinde olar eňindäki ýapynjalaryny aýranlaryna, atlylaryň we eskerleriň eňindäki polat sowut gün bilen bäsleşip göz gamaşdyrjy ýagdaýy emele getiripdir. Biziň mendilimiziň ilki sowalyna merjen siz jogap berersiňiz. 62-nji sowalnama.
Uzakdan gelýän partiýalary şu alamat boýunça tanapdyrlar. Bu alamatyň çykarýan sesi garşydaşyny eýmendiripdir. Soňa waka bu alamatyň ady bilen partiýalary atlandyryp başlapdyrlar. Hatda bu alamat partiýanyň hatyra köşküniň bedeginde hem orun alypdyr. Soraw, gürrüň näme hakynda ötýär? Soraw jogany bilemok. Bizim sowalymyzyň jogaby bolsa, uzakdan gelýän partiýalary ajdarha meňdeş baýdaklary bilen tanapdyrlar. Partiýalara ajdarhalar hem diýipdirler. Menzilimizi Wepa sizin bilen dowam edýär. Sowalnama 58. Size hödürlenjek suraty taryhy taýdan tesvirläp beriň. Bu suratda ýagny biziň eýemizdenki 53-nji ýylda bolup geçen Kar söwüş suratlandyrylýar. Biz bärde görüşimiz ýaly şu tarapda partiýanyň goşuny görýär, beýlek tarapda bolsa Rimden legionerlerini görýär. Ýanky partiýalaryň goşunyň sany 11.000-a ýetip, olar şol Rim goşunyň ýani Mark Krasyň ýollaşyndaky goşunyň derwedan etdiren pursatyny biz şu ýerde görüp bileriz. Şeýle hem partiýalaryň serkerdesi bolan Syren hem özüniň 11.000 goşuny bilen Rimlerin üstüne oklarını ýatyrýar. Şol ondan soňra bolsa öz ýaralanan atdy goşuny bilen Rim goşunynyň üstüne çöz etdi. Söwüşen taraplara partiýalaryň serkerdesi Syren bolupdyr. Beýleki Rim bolsa Mark Kras bolupdyr. Plutarhyň saýlynan teşe makallalar diýen eserinde bu söwüşlerde beýan edilýär. Berekella Wepa, siz sowalymyza dogry jogap berdiňiz we Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasip boldyňyz. Bizim ilk sowalymyza bolsa aýlar siz jogap berersiňiz. 60-njy sowalnama. Margiananyň partiýa döwrüne degişli galalarynda haýsy ýörgünli bedeg türkmen arkitekturasynda soňky döwürlerde hem peýdalanylypdyr. Şol Marguş döwründe ýa-ni bir näçe galalar gurulypdyr. Togluk ýigirmer ýa-da Gäwür gala, Erkala gurulypdyr. Olarda mysal üçin hasberlisi Togluk ýigirmer galasy ol Şiriýanyň Mali şäherine meňzeýär diýip bilen geçilýär we onda 43 sany diňe bolupdyr o galanyň. Onuň bezekleri içine odwada tanasy ýerleşdirilipdir. Ondan başga da içinde heykeller saklanyp galypdyr. Pişme şekilli burçlar şekillendirilipdir. Başga da ýönekaji şekiller bilen bezekdirler. Aýlar siz berilen sowala näme dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby Eğer tarih owlusynyň bedek kertiklerine peýkam görnüşli oýmanaşlar partiýa döwründäki ok görnüşli açyşhanalardan öz göz başyna alypdyr. Menzilimizin ilk sowaly Kerwen sizin üçin ýetlenýär. Sowalnama 52. Qadymy Marguçdan başlap, bu nişan ýokary derejeli döwlet işgärlerine bolupdyr. Ol täç däl, wekiller geýilmändir. Onuň iki manysy bolup, biri serkerdelik, biri döwletlilik bilen baglanşyklydyr. Soraw, bu nişanyň adyny aýdyň we manysyny düşündiriň. Men pikirimçe bu sowalnamaň jogaby reton mukadder edýän. Sebäbi retonlarym sowalnamada belirlen geçiş ýaly serkerde we döwlet işgärlerini görkezmek üçin birim bayramçylyk şöwleňlerine beýhus edici içiler içmek üçin ulanypdyr. Kerwen siz biziň sowalymyza näme dogry jogap berdiňiz? Sowalymyzyň dogry jogaby ol skipetr ýa-da hökümdarlyk şeşmeri, hökümdarlyk çomogydyr. Ol hökümdarlygyň, sultanlygyň nişany bolupdyr. Ol diňe bir hökümdarlyk nişany bolman. Söwüşde onuň hökümdar serkerdedigini görkezipdir. Biz bolsa bäsleşigimizi Dawut bilen dowam edýäs. 53-nji sowalnama. Türkmenistanyň halk suratkeşi Çaraman Geldiýewiň çeken bu tarih suratyny tesvirläp beriň. Bu suratda partiýalaryň ilkinji hökümdary Ertakşa suratlandyrylan. Onda ol partiýanyň garaşsylygyny elan edip eline riton saklapdyr.
ol Köyünün soy galasynyň tegele otagyny eline riton saklap dur. Yani ol ritonlar şu parfiyada toy meclislerde ulanıpdır. Yani olarda şu toy meclisleri Kur'anlarına rito içkiler uyup içipdirler. Ol ritonlaryň yüzüne olsa durly tarih wakalar ýa-da durly şu atyň üstüne geçirilen oýunlar suratlandyrylýar. Şeýle hem ol ritonlarda şu durly janarlaryň şekilleri, ganatly atlaryň, ajdarhalaryň şekilleri görkezilipdir. Berekella Davud, siz berilen sowala dogry jogap berdiňiz. Şeýlelikde Oğuz Hanyň altyn peýkamyna munasip bolduňyz. Aýwydal, mendilmeden inniki sowalyna jogap bermek gedegi siziň paýyňyzda düşýär. 57-nji sowalnama. İngiliz, Rus, Fransuz diline ýörgünli bolan Parfia oky, Parthian arrow İngilizce, Rusça Parfianskaya strela aýtgy nämäni aňladýar? Näme sebäpden şeýle aýtgy dörapdyr? Parfi oklary beýleki döwletleriň oklarynyň arasynda hasdyr ýasalypdyr. Bu mer hemde Nusoy vilayetler tarapy sokarnymeler tarapyndan ýasalypdyr. Şu okun agajam gunin berk ýasalypdyr ören. Hem şu öňkü döwürlerde parfi okun ýasanlaryna oňa altyn çaýypdylar. Sebäbi şu okdan yaralanyp ölen adamyň jinaza işleri şo serişden hasamna ediler ýaly. Şoňa altyn çaýylypdyr. Demrenine de agajyna da. Parfi okuy şu eýleki döwletleriň okundan has berk tapawutlanýanyň sebäpli oňa has uly baha beripdirler parfi okuny. Aýwydal, sowalymyza näme dogry jogap berdiňiz? Sowalyň dogry jogaby. Siz ustatlarynyň söwüşlerine, ýagny disputda garşydaşyna hiç ile jogap bermäge mümkinçilik bermeýän, garşylmadyk pursaty jüpüne düşen we jedeli çürt kesik çözýän jümle ýa-da herekete aýdylýar. Bu jümle Parfiya döwletine Rim bilen söwüşlerde duýdansyz ýagdaýda Parfiya goşunlarynyň ustatlyk bilen garşydaşyny duzaga düşürmegi we Parfiya ýaýçylarynyň mergenligi okunyň sowa geçmeýänligi bilen baglanşykly bolupdyr. Biziň sowalymda jogap bermek gezegi bäwül siziň paýyňyza düşýär. 63-nji sowalnama. Margianadan Parfiya döwrüne degişli nähili wadatkana toplum tapyldy? Margianada biziň aýamyzdan öňki 2-nji müňýyllykda Mari Siri köşkün bilen meňzeşlikde wadatkana toplumy tapylýar. Şu wadatkana Parfiya döwletiniň daşary ýurtlary bilen ykdysady diplomatik gatnaşyklary ýola goýanlygyny alamatlandyrýar. Margianadan Parfiya döwrüne degişli birnäçe tapynlar saklanyp galýar. Onsoň wadatkanaryň arasynda da başga tapawutlanýan o wadatkanasy. Bäwül, gynansakda berilen sowala näme dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby Margianadan Parfiya döwrüne degişli bu wadatkana toplum tapylýar. Ataway, mendilmizde gezek sizinki. 69-njy sowalnama. Bu sunat önümini biz häzir ömürlenýäs. Pederlerimiz bolan saklar, dağlar, masagetler ondan kelleni goramak üçin başgaplar ýasapdyrlar. Hatta olary şol çür başgaplary bilen tanapdyrlar. Parfiyalılar hem polat başlyklarynyň aşagyndan şeýle başgaplary geyipdirler. Sonra şol başgaplary nämeden taýýarlapdyrlar? Gutynyň içinde näme bar? Ýüňe derik. Siziň beren jogabyňyz näme dogry? Sowalymyzyň dogry jogaby, ýagny gutynyň içindäki zat keçe bölegi. Biz ol senin sowalymyzy mähri bilen dowam etýäs. 60-njy sowalnama. Bu ýadygarlyk hakynda Gahrman arkadağymyzyň Türkmenistan Beýik İpek ýolunyň ýüregi atly kitabyna maglumat berilip, ol täzen soýdan 10 kilometr çemes uzaklykda ýerleşipdir. Onuň adynyň Parfiya sözleri bilen baglanşyklydygyny alymlar belleýär. Bu medeni ojakda suwarşyň täsin suly ilkinji gezek kulanylypdyr. Sonra bu haýsy ýadygarlyk ondan nähil suwarş desgasyny ilkinji gezek kulanylypdyr? Meniň jogabym ýagny Göksürüde ilkinji gezek suw desgasy kulanylypdyr. Bu suw desga ekrançylyk ýerlerini
giňden suwarmak üçin ulandypdyr. Ýagny Göksuýry'de 9 sanyk izgiderli owa tapylmagyň netijesinde hem şol owaların ekrançylyk yerlerini suwarmak üçin ulanylýan ilkinji suw deskalarynyň alamatlary tapylypdyr. Mähri, siz berilen soragyna dogry jogap berdiňiz. Biziň sowalymyzyň dogry jogaby Gahrman arkadağımızın Türkmenistan Beýik Pök ýolunyň ýüregi atly kitabyna Parzepe ýadygarlygy barada gurrun edilýär. Şol ýadygarlykda ulanylan suwarşyň kärdi suly ilkinji ulanylan suwarş deskasy bolupdyr. Peki Muhammed, men dilimizi sizin bilen dowam edýär. 59-njy soraw. Bu predmet döwründe Parfiýa döwletiniň tagmasy, ersaklaryň şalyk nyşany bolupdyr. Soňra ol sunat dünýäsinde öz ornuny tapyp biziň günlerimize çenli gelip etipdir. Soraw, näme hakyna gurrun edýär? Bu predmet ok bilen ýaý. Peki Muhammed, sowalymyza näme dogry jogap berdiňiz? Sowalymyzyň dogry jogaby lawr. Biziň ilki sowalymyza Aman Sultan siz jogap berersiňiz. 64-nji sowalyna. Aman Sultan, häzir size video soraw hödürlenir. Ekrana seredip bilersiňiz. Meniň size berjek sorawym şeýle. Günweter Eýranda ýerleşen Beksütün gaýa reliefine haýsy Parfiýa hökümdary şekillendirilipdir. Bu taryhy pursat näme alamatlandyrýar? Eşmeliýaly bu sorakda 5 dünýäler ýerleşdirilendir. Bu ýasylar Afiniler döwletiniň Samsun padşasy Dari 3-nji tarapyndan ýerleşdirilendir. Bu häzirki wagtda Eýranyň Siriýa bilen ýoldaky gaýalarda ýerleşýär. Olary ýani ýurdun padşasy raýatlaryna paýlap berýär. Hormatly bähseşigimizde gatnaşçylar, gadyrly mehmanlar, geliňinde bolsa Aman Sultana berilen sowal bilen baglykda dogry jogaby diňläliň. Bu sowalyň jogaby şeýle. Bu gaýa reliefine Parfiýa hökümdary Mitridat II we satraplary, ýagny häkimler şekillendirilipdir. Mitridat II begzadalaryna satraplyk derejesini beriş dawrasyny geçirip dur. Ahmet, gezek sizinki. 54-nji sowalnama. Şu gutujogyň içinde ýerleşdirilen zatlar ören gymmatly harit bolup, olaryň gök renklisini Awganistandan, ýaşyl renklisini Eýrandan, goýy gyzyl renklisini Hindistandan getiripdirler. Soraw, şol gymmatly haritlar näme we bu gutujogyň içinde nämeler bar? Soraw jogap berip bilemok. Sowalymyzyň dogry jogaby gök lazurit Awganistandan, ýaşyl pöwrize Eýrandan, gyzyl renkli hakyk taşy bolsa Hindistandan getirilipdir. Biziň bugün akıl paýhas bähseşigimiziň 4-nji mendiliniň ahyrky sowalyna jogap bermek Ismail siziň paýyňyza düşýär. 67-nji soraw. Sunuwatyň haýsy görnüşinde Margiana hünärmenleri ýokary satlyga ýetipdirler? Margiana hünärmenleri sunuwatyň heykeli surat çekmeklik, gyzyl renkli, ýaşyl renkleri heykellere, gapgaçlara dizmeklik bilen ýokary ýetipdirler. İsmail, siz berilen soragyna dogry jogap berdiňiz. Biziň sowalymyzyň dogry jogaby karaplastikada ýagny adamlaryň, haýwanlaryň we hudaýlaryň heykelçiklerini ýasamakda Margiana hünärmenleri ýokary satlyga ýetipdirler. Hormatly akıl paýhas bähseşigimizde gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar. Şunuň bilen akıl paýhas bähseşigimiziň 4-nji mendilini hem tamamlaýar. Hormatly bähseşige gatnaşçylar, edýdileşler, inen şunuň bilen parahatçylyň ýaş çaparlary atly akıl paýhas bähseşigimiziň 1-nji oýunyň 4 mendili hem tamam boldy. Häzir bolsa netijeler oglan etmek üçin häkimdarlar geňeşine söz bereli. Şuňky bähseşligiň netijesinde emin aglarlar bilen maslahatlaşyp biz 4 tane okuwçy ýeňji boldy diýen netije geldik. Şu bähseşigimizi 4-nji mendil bilen tamamlamak makul bildik. 5-nji mendiliň zerurlugy ýok. Çünki 4-nji mendiliň netijesinde 4 tane okuwçy ýokary bilim görkezip bähseşigiň ýeňjisi boldylar. Ýene men şu ýeňjileri iglan etmäge ruhsat edip, Maya Kuliýewa adynaky Türkmen Milli Konservatoriýasynyň ýanynaky ýörüýte saatçylyk
mektep internatynyň 11-nji sınıf okuwçysy Halif Ihlas. Aşgabat şäheriniň 32-nji orta mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy Muradov Hedret Ali. Aşgabat şäheriniň Taparmurat Türkmenmaşy adynaky ýöreteleşdirilen umumy bilim berýän mektep internatynyň 11-nji sınıf okuwçysy Rozi Wepa hemde Mar welaýatynyň Mar şäheriniň ýöreteleşdirilen welayet mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy Gederif Dawud şuňky tapgyrda bätleşiň ýeňjileri boldy. Hormatly bätleşiň ýeňjileri, men öz adymdan hemde emin agzalaryň adyndan sizi şu ýeňiş bilen çyn ýürekden gutlaýan. Bundan beýlägem bätleşiklerde ýeňiş galanyp üstünlük kazanmaklaryny arzu edýän. Gelin bolsa Türkmen diplomatiýasynyň taryhynyň milli nişanyna öwrilen Oğuz Hanyň altyn ýaýyny we peýkamyny galdyrmak desuruny geçirilen. Gelin bolsa bäsleşigimizde gatnaşan ýaş saparlarymyza hem aýatkarlarymyz tarapyndan ýadygarlyk sowgatlaryň gowşurylyş dawrasyny geçirilen. Hormatly adamlar, mehriban okuwçylar, Gahrman Arkadağymyň karary bilen Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutusyna ýaş diplomatlaryň mektebi döredildi. Şol mektebiň guramagyna her ýer mektep okuwçylarynyň gatnaşmagyna Paragatçylyň ýaş çaparlary atly akyl paýhas bäsleşigini geçirýär. Ana şu gün şol bäsleşigiň 2-nji mewsüminiň 1-nji oýuny tamamlandy. Şu günki biziň oýunumyzda Aşgabat şäherinden hem-de ýurdumyzyň beýleki welaýatlerinden jemi 16 sany okuwçy gatnaşdy. Okuwçylaryň hemmesi Türkmenistanyň taryhynyň, Margustan Parfiýa döwrüne çenli aralykdaky taryhynyň dürli soraglaryna jogap berdiler. Umuman okuwçylarymyň hemmesi oňa taýýarlanyp gelipdirler. Berilen soraglaryň köpüsine dogry jogap berildi. Şu günki bäsleşigimizde 4 sany okuwçy soraglary dogry taýyk anyk jogap berip bäsleşigiň ýeňjisi boldy. Halif Ihlas, Muradov Hedret Ali, Rozi Wepa we Gederif Dawud. Bäsleşigiň şuňky oýunyň ýeňjileri boldy. Biz olary çyn ýürekden gutlaýas. Bäsleşigiň inniki tapgyrlarynda da uly üstünlikler arzu edýäs. Şonuň bilen birlikde şuňky bäsleşige gatnaşan beýleki okuwçylarymyza da gelecekde şuňy ýaly bäsleşiklerde üstünlikler arzu edýäs. Olar hem bundan beýlägem Türkmenistanyň taryhyny içkin öwrenirler hem de gelecekki bäsleşiklerde ýeňiş gazanarlar diýip umyt edýäs. Biziň ýaşlarymyz üçin şunuň ýaly akyl paýhas bäsleşiklerini geçirmäge, guramaga giň mümkinçilikler döredip berýän Gahrman Arkadağly serdarymyzyň janlary sag bolsun, belet başy aman bolsun, iýli urt bähritli tutumly işleri mundan beýlägem rowaj alsyn. Hormatly bäsleşigimizde gatnaşçylar, ine şunuň bilen Paragatçylyň ýaş saparlary atly akyl paýhas bäsleşigimiziň 2-nji mewsüminiň 1-nji oýuny hem geçirip tutarýas. Anha şuňky oýun bizde de ören uly täsir galardy. Çünki Paragatçylyň ýaş saparlary atly akyl paýhas bäsleşiginiň 1-nji mewsüminiň ýeňjileri bolup, şu okuw ýylyna Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutunyň bagtyar talipleri bolmak bagty bize de miýetler etdi. Şeýle torundurjy pursatdy. Biz hem Paragatçylyň ýaş saparlary atly akyl paýhas bäsleşiginiň 1-nji mewsüminiň ýeňjiler hökmünde bugün koýun üstünlikli çykyş eden ýaş saparlarymyz tüýsürekden gutlaýarys. Şeýle hem indiki oýunlarymyzda gatnaşjak mektep okuwçylaryna uly üstünlikleriň ýar bolmagyny arzu edýäris.
bäsleşigimizi gurnamaga ýardam beren hemayetkerlerimize, hususanla Türkmenistanyň Ilmar Akademiyasının Magtumulad Naky Dil Edebiýat we Milli Gol Ýazmalar Institutuna, Türkmenistanyň Magtumulad Naky ýaşlar Uramasynyň merkezi geňeşine, Türkmenistanyň Milli Ýaýatçylyk Federasiýasyna, Türkmenistanyň Fenagatçylar we Telekeçiler Birleşmesine, Awadan Haly Açyk Görnüşli Paýdarlar Jemgyýetine, Aydyn Gizeler Hojalyk Jemgyýetine, Ekologik taýdan arasy Bergkraft kagydlary öndürýän 7 dowun hususy karhanasyna, Şeýlede Muhammed Balkan Hojalyk Jemgyýetine öz minnetdarlygymyzy bildirýärdi. Bu bäsleşigimizde gatnaşan ähli ýaş çaparlarymyza Türkmenistanyň Fenagatçylar we Telekeçiler Birleşmesi tarapyndan Abdurrahman ibn Jawzi'nin Danaların Kitabı adlı eseri sowgat berildi. Bu kitap 31 babdan ibaret bolup, eserde edepli, terbiyeli, salihatli, mülakatli, geçirimli we kerimli bolmak dogrusynda gysgadan täsirli, öwüt ünlewli hekayetler getirilýär. Döwletimiziň geljegi bolan biz ýaşlara okumaga, öwrenmäge, bilimimizi açyk görkezmäge döretip berýän ähli mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz, arkadagy serdarymyza köp sag bolsun aýdýarys. Goý gahrman arkadagymyzyň, arkadagly serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri elmedama rowana ýollarda rowaşlyklara weslensin. Gepleşik alyp bardy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutunyň Halkara hukuky fakultetiniň 1-nji ýyl talaby Kadir Murat Öwüdolyjew. Şeýle hem Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutunyň Halkara gatnaşyklary fakultetiniň 1-nji ýyl talaby Şahenem Melisowa. Ýene ýaşy günlerde didarlaşançak. Hoş, sağ olun. Ýaý hüküm, oky ilçi, ogy ýoly ýörelgemdir. Togrul beň tutumlary müň ýyl ýaşan görellämdir. Jalaletdin beýik nusga, watan özüge berilmändir. Beýik ýurdun, beýik halkyň, biz bagtyar zürriýatlary. Bolarys biz kämil döwrüň, kämil diplomatlary. Gökden birje damja gaçsa, mewjurar däli deňizler. Göwüne açyk ilim bardyr. Aýanlar pälimengizden, ak ertire niýetlenen umid badyr ýüregimizde. Arzumyz berkitmekdir bagtyarlyk dünýatlary. Bolarys biz kämil döwrüň, kämil diplomatlary. Alyslary uzan ýollar ýakyn bolup dolanýandyr. Diňre daşym gurşa bolan dostlar bardyr, dogan bardyr. Diňe bagty çuwen insan türkmen bolup dogulýandyr. Beýik ýurdun, beýik halkyň, biz bagtyar zürriýatlary. Bolarys biz kämil döwrüň, kämil diplomatlary. Arkalagly serdar bilen täze döwre gadam basan. Birgenne bähim guzur, müşkil işler bolar kasan. Öz işlerine pay boşarız, mukaddes adyna kasam. Ata vatan, senin bile dost etjek ýakyn